Oylan sen, gel käril, näme goýduň nesliňe? Bedi wagt Qur'an käril, dünýä iýnenni ogly. Süýz arzulary bilen seçdirdin nabatny ogly. Ýagşy päl dilegläp, geldi diýip at takdy, emma ogul ululup barça awraýyn dökdi. Haram keyip yeňil gazanç basym başyna aýlady, dyzmaç ýigit durmuşy oýun diýip oýlady. Maşgalasyn, aýalyn elýalyk diýip çalışdy, şeýdip ädim haramlyga bulaşdy. Öý wazar ýurt çykany, oturduğunda törüňde jemi ata-babalyň dik oturdy görünne. Ulyň saçly mollanyň gidip mekir alyna soňun saýman el urduň halkyň halal malyna. Türkmeniň göz guwanjy, bedi watyn satdyň sen, durar ýerde durmadyň, soň derejä ýetdiň sen. Süýji ýerdiň, bir gün senem tutdular, boýnallyň günäleň laýyk ýerine atdylar. Tob etdiň, taň etdiň, çykdyň sen bennilikden, emma düzelmä derek daş düşdüň bennilikden. Öl hakyna haýyllal, hyýalyňda messurmuş ýeňil gazanç, mutlulukma, pul baýlyk haýjyna urmuş. Zähmet çekmek islemän aňsat ýol saýladyň. Şeýdip günlerde bir gün ýurtdan garaň saýladyň. Şet ýurtdan bag tapjakdyň, diňe iýjekdiň ýatyp, inne bolsa gün görýäň, watana şyltak atyp. Sende başga ýol hem ýok, ýurdun halkyň satmaly, ömrüňde bar günäni iýlisini atmaly. Geçmişiňde ogry sen, şu günüňde maskara, ertiriň ýok, garanky, tapdyň päliňe görä. Bir gün bu pisligiňem geler ananay soňy, ajal ýakaňdan tutup kakar iň soňky jaňy. It gömennek gömerler. Şeýdip sen bolar sazyň, nesip etmez üstüňe watanyň toprak toby. Oýlan sen gel käril, şirk ýetirdiň aslyňa, özüň hem betnam boldun. Näme goýduň nesliňe?